Bismillahirrahmanirrahim. Ötüp gider jawarlyk. Ol döwranyň kadry ýok, garyplygy görmese genjikanyň kadry ýok. At ýalaňaç galmasa oňa donuň kadry ýok. Kadir bilmez nadana bir merdanyň kadry ýok. Kömekden semrinlere hiç insanyň kadry ýok. İl içinde edermen bir jawanyň kadry ýok. Aziz mutadayin, dindoz, halim, şerif insanlar, hemme musulmanlar, yetip gelen Kurban bayramyňyz mübarek bolsun. Bul Kurban haýdy münasabeti bilen hemme dildaşlaryma ýene hem bir bar haýtlaryny gutly bolsun diýen. Yetip geldi Kurban bayram, gutly bolsun ülkedaşlar. Şükür ülkem boldu aram, gutly bolsun ülkedaşlar. Bul şatlyk her musulmana, iftihar İslam jahana, tamam yaş garry jawana, gutly bolsun ülkedaşlar. Aziz musulman dogurlar we harçda dahylda ýaşap ýören hemme dildaşlar, haýtlaryňyz gutly bolsun, her günleriňiz haýt bolup geçsin. Wetenden uzakda, gurbata ýaşap ýören insanlar we jowarlar we ýaşulylar hemde wetenimize sulaşdy gelip, parahatlyk gelip, gelecek haýdaça wetenimize gelip öz enejan we atajanlary bilen, öz dogurlary bilen, öz aýla maşgalalary bilen, öz süýgüli ýary bilen haýt geçirmek nesip eden bolsun. Bul haýt märegi ol adamlara ki ýollaýaryn, onu men kalbimdanam şirin görýän we kalbimdanam aziz görýän. Ol adamlary ki gelecekde umydım we wetenimiziň bagty diýip ýatlýan adamlaryma awalin bar şolara ýollaryn. Allah Taala her bir insanlara her yerde bolsa afiyette bitin baht bilen ýaşamaklygy nesip eden bolsun. Hudawan bizi we sizi bu Kurban bayramy münasabati bilen Allah Taala nakesden kardar, zalyma giriftar etmesin hemme musulmanlary. Gelin 4 günlük dünýä birek-biregimizi bagrymyza basalyň, birek-biregimize muhabbet edeliň, birek-biregimiz bilen dogan bolup ýaşalyň. Mysly birader biz, la ilahe illallah Muhammed Rasulullah kelime goýbyz. Umydy Allahdan edip, awry Allahdan dilap bir-birimizi bagrymyza basalyň. Men hurmat bilen Jora Falwan, ýene hem haýtlaryňyz mübarek.